Ger tösenge sahre o mermer şevi. Odal bir dağın daşı sen hamana. Şon besahip il resik gowher şevi. Şın kalbi Allah'ın aşkına vurtturan adama sataştın, elmas bolarsın, altın bolarsın, tala bolarsın. Yani hakikat insan bolarsın, gönünen bolarsın. Hudaýyň dost bilen oturşsan, ondan soň Hudaýyň dost bilen 1 dagyga, 5 dagyga bir jelesi oturşan adam, görseň soňram ya qari bolýandyr, ya molla bolýandyr, ya ilmiň ýerine getip berendir, ya azançy bolýandyr, ya Hudaýy zikretip beren bolýar, ya kasbyny, karyny dogurlaýar. Be her hal destbekar we dilbeyar bolýar. Eli işinde de bolsa kalby Allah'da bolýar. Hudaýyň dostlary bilen oturşaňda bolýan nigmat daşy. Menfaat Allah'ın dostlarından tapyp bolýar. Peygamberimizden ve Peygamberimizin iyidindeki hak evliyalar ve ulemalardan tapıp bolýar. Ey jawan dost, ey musulman, gaw kulagat, öz gerek yerimizi kiyimiz taýyna. Hudaýyň mehabbet şerbetinden iştigal, ölüm şerbetini içmäkan.